Yurdumyzyň ýaşlarynyň sabırsızlyk bilen garaşan möhüm mövsümi tamamlandy. Türkmenistanyň ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine talipliga dalaşgärleriň resmi namalaryny kabul etmek işleri tamamlandy. Bu möhüm mövsüm Ministrler Kabinetiniň 10-njy iýulda geçirilen giňişleýin mejlisinde Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken buýrugy esasynda 13-njy 26-njy iýul aralygynda ýokary guramaçylyk derejesinde amala aşyryldy. Yeri gelende bellesek, 2026-2027 okuw ýylynda ýokary okuw mekdeplerine täze hünärleriň we taýýarlygyň ugurlarynyň jemi 20 saçylar. Şu ýyl ýurdun ýokary okuw mekdeplerine kabul ediljek ýaşlaryň sany 18 000-dan geçer. Ýene-de bir möhüm täzelikleň biri bolsa, Saparmat Ataýç Niýazov adyny Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetinde hemde halkara senagatçylar we telekeçiler uniwersitetinde okuw dersleri boýunça giriş synaglary test görnüşinde geçiriler. Türkmenistanyň ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine giriş synaglary 24-nji awgustda çenli dowam eder. Döwlet synaglaryna gatnaşjak ähli dalaşgärlere uly üstünlikler arzu edýär.